Hudayım. Onsuzdan bu dünyam şaňan nädegin. Yüzüňizi şaň etmesin Hudaý. Mehman olup duralım. Bir-birinin kadrını duyup duralım. Yüreklerim sazın çalıp duralım. Degen bilen Hudaý. Şonuň üçin mehmanlar gelegenden şartyk şoğuny beýsenen döwleti toýgan şoğuna tutulýan bagtýarlyk zamanamyzyň bagty ýaşlarynyň bagtyna bolup şartky da biramyzyň ýene bir ardyny mehmanlary hormat bilen bayramul geldimeden mehriban käbeti dursunem gelden soňradan elbetde mehribanlaryň adyndan Edi toğunlarını, mehriban taýlaryny, atalaryny, ýeňgelerini ulu şatlyk şoğuny toý döwründe teklip edip Bagtyar ýaşamyzyň bagtaşyny ulu hormatlanýan Allahymyza rızkynly şokar. Saýyflan döwleti maşgalasyna tutulýan bu ki bayramgul kendimizin mehriban käbeti dursunem gelden edi toğunlaryny, mehriban apalaryny, emmelerini toý döwründe teklip edip obudan ýaşamyzyň bagtaşyny toýar. Bir obada bir şehirde doğulur. Kılaslaş oğlanlar, kılaslaş gıylar. Doğun derdik sonra doğun ney olur. Kılaslaş oğlanlar, kılaslaş gıylar. Yıllar ayrılığıça arkama arka. Yaşlar tegelenir 30'a 40'a. Kimseler enem olur, kimseler ata. Kılaslaş oğlanlar, kılaslaş gıylar. Hem de şu sırada Dursenem yengemizin mehriban kılaslaşlarının toy dövremde tezgip ediyaz. Başınsına. Onu da Melgül'ün Kerimcan şahatta veremede bediyen Dursunem Güldaşımızın yanında geçen mehriban doğanlarını, hanılarını, emmelerini, mehribanlarını hormat ile döwleti döwründe teklip ederim de şoň köy ýaşdyrmadan bagt giýjatynda aýdyljak ardawlary hormat bilen gelin ada aglanan hormatly mehmanlaryň öwründen eşderim. Hormatly mehmanlar ýüz arkalar fidabagay. Ana daýdalar gelseler gelip bilýär. Başladylar. Barjany düşdüler. Berekeler, ömrümü Allah Teala bereketini versin. Başlatın. Hormatly köye gelediğiniz mehmanlar, ne bu gösterimden rüyam aktıran, güzel gören persendirimizde bayram böyle avutluğundan vakit öyle Zeynep Tamara sizlere öyle merak olsun. Dursenem aktıran oturan öyle merak olsun. Yaşlarım vakit olsunlar, özlerinden köpelsin. Neymişe şunyalı köylerde liderleşmek, birlikler etsin. Aktık çoğuluk suyu otururlar, nesip olsa. Berekeler olsun Allah'tan yen şarpiyat mehribanlar. Ehlişemiz bugünkü Bagtyar ýaşamynyň bagtaşygyna. Mehriban toğunluň atalar, ýeňlerim, emmelen aşaýy bagdulary, hem de gowşunlaýan toý soğutlar, toý serpaýlar.
tuttu vardır, o da ne yaşar? Kabul edeyim, dolayısıyla canlı, kabul edeyim. Hormatly mehmanlar, görüşmek üzere şunun bilen şahatda beraberlik iň bir gymmatly fursatyny. Şahatda beraberlikni elbette füýüzlükde gardylar bilen beden mehmanlarymyň gutlulary haşlardan ibarat. Elbette beden şuna jaýyp fursatyn peýdalanýan mehmanlarymyň aýdan gardylaryna goşulýar. Öýlemedim şeýle minnetdarlygymy da bildirýär. Hormatly mehmanlar, mehman ýerleşlerim. Gelin şahatlyk şowuny betlenen ajaýyp dawaramyny şu goşuluryp gelen tamadarym söýle bilen baglap oturmalymda şuň kadawaramydan ajaýyp fursatyny aýdymdyr fadyr sahipamyda gelegi nowbaty berip bugünkü döwleti döwremide berýän aguşyň mehmanlarymyzy ähli ýerleşlerimi gaýtda watandaşlarymyzy döwleti döwremide teklip edip aýdym fadyň aşygy toý dawaramydan gelşigi hormatly Mehriman bağışlamadığımın karşılaydı katlaşmağımda tügürmen toy mekanın törünü bedep durun surgullu ufatlamadı. Neme Türkmenin toyu koşa dön geliyadi yaşayıp ki surgullu ufatlamadan koşa dön. Yine de Bahtiyar yaşamadan Bahtakşımlığın tamana. Mulayetimidan tanıyım arkadaşlığı. Adım ertem öz ilimizin bulunçayı. Aydım sağdım aşılı. Mehriman kahraman arka dağımızın ağılan edip Türkmenin altın asır beyazlaşının yengecisi Mahmulu Vatı Bağışayman. İylemizin sevgisini kazanan Esra-ı Yıldızımın Arslan Şumayf'ın aşağıyım aydınlarından toyumuzu devam edeceğiz. Odur hem bir yan çarpanır yanlansa gelip sevgili bağışlarımızı gelegi nowbaty berdi. Başytyny berşerler. Rahmat, sağ olun. Salam aleyküm, hormatly aziz mehmanlar, hormatly dostlar. Hammaňyz şu toyda hoş gördük. Aydınlarımız görüten MedeniyetÖyü'nün adından, Ataşka dostumuzun adından kabul edip bilesler. Hammamiz tanıştırasınız. Aynalıyız, aynalıyız. Tekfiğim aynalıyız. Tekfiğim aynalıyız. İntizarım
gözler gel